Aziz yolcular, kaptanınız Amannadır Şümmi seslenýär. Türkmenistan hava yollarının İstanbul Aşgabat arasındaki uçuşu hoş geldiniz. Size uçuşa değişli käwir malumatlar aytmak isleýän. Şu wagt arka tarapdan gelýän ses uçarın daşky tarapy bilen howanyň sürtülme netijesinde döreýän bir ak ses görünüşidir. Uçardaky oturulýan yerler rahat bolmasa da uçardaky ýolçylaryň hemmesiniň näme üçin uklýanlygyny ýa-da düýne akşam ukyňyzda dol alan hem bolsaňyz uçjan watyňyz uky tarapyndan näme üçin basylyp alanýanlygyny pikir edip gördüňizmi? Munyň şu wagt arkamdaky eşidilýän bu ses bilen, ýagny ak ses bilen täsir bir gatnaşygy bar. Başga görünüşlerde bolsa da muňa meňdeş sesleri awtobuslarda, metrolarda da eşidýäs. Geçmişte geçiren bir yol seyahatyňyzy ýadyňyza salyň. Şäher arasy edilýän seyahatda awtobusda üns berip görýän bolsaňyz, ýolçylaryň hemmesi ýene duklýarlar. Anha, bu sebäpden bu wideonyň dowamyny uklap galmagyňyz üçin uçuşymyzda birazjyk ara kesme bermeli bolýas. Access ýa-da inglizçe ady bilen white noise. YouTube'da bu sözü gözlediğinizde karşınıza bu sözlerden dönen müňlerçe videoların çıkanlığını görürsünüz. Bunun täsin tarapy bolsa, bu videolar milyonlarça kişi tarapından görülýär. Milyonlarça diýende 1-2 milyon däl, 30, 40, 50 milyon hakda ýan. Munça adam däldir da her näçe şeýle, munyň bir sebäbi bolmaly we elbetde bir sebäbi bar. Ýa-ni videomyň başynda kaptan pilotyň aýdyşy uçarlaryň kabin sesi ýaly sesler ukymyny getirýär. Bolýa getirýärdi. Näme üçin? Biz sessiz yerlerde uklama saýlap alýan hem bolsak, bu adında ak ses diýilen zat ukymyny getirýär. Aslında bu tema hakynda iki san teoriýa bar. İlkinji teoriýany aýtmadan öň bu ak sesiň nämeligini gysgaça belläp geçeýin. Biziň ses diýip eşidýän zatlarymyzyň hemmesi titremeler netijesinde emele gelýär we bu titremeler suwa daş atalanyna dören halkalar ýaly tolkunlar ýagdaýyna aýrýar. Ýuwaş titremeler eýe bolan pes frekanslar bas seslerini döredýärkä, çal titremeler eýe bolan ýokary frekanslar tiz seslerini döredýär. Bu sebäpden elimdäki bu redini çekenimde has çal titreýärligi üçin, has tiz, holpuk tutanymda bolsa, has ýuwaş titreýärligi üçin pes ses eşidýäs. Anha eşidilýän bu sesler arasyndaky bütün frekanslar şol bir güç bilen we şol bir watyň özünde bir ýere jemlenende white, ýagny ak ses emele gelýär. Aňsat düşündirmeli bolsa, iň pesden iň tiz, ýagny iň ýokary çelli bolan bütün frekanslaryň garyndaky hökmünde düşünip bilersiz. Şeýle bolsa bu sesi ak eden zat näme? Ak bir renk dälmini? Näme üçin ak sözüni bir sesi tanamak üçin ulanýar? Aslında renk bilen ses arasyndaky ara gatnaşygy birazjyk pikir etsek, jogabyny tapmamyz o diýenem kyn bolmazdy. Ak ses bütün frekanslaryň bir ýere jemlenmegi bilen dören bir ses. Ak ışık bolsa, ışıgyň bütün uzylyklarynyň bir ýere jemlenmegi bilen dören renk. Şeýle dälmi? Araňyzda Newtonyň prizma barlygyny bilýänler bardyr. Bu görýän suratyňyz Newtonyň prizma barlygy. Edil bu suratdaky ýaly günden gelen ak ışıgy bir prizma bilen parçalamak, ışıgyň aýry tolkun uzylyklaryna aýrylyp bir älemoşaryň döremegine sebäp bolýar. Edil bu sebäpden bary bir gün ışıgy bütün tolkun uzaylyklaryny öz içinde saklaýarlygy üçin gün edil üstümizde wagty yakan bir fanarymyň bize bir täsiri bolmaýar. Anha ak sesi de eşidilýän bir gün sesi diýip pikir edip bilersiz. We günüň bütün ışıklary üstün gelişýärli. Ak sesde sesiň bütün frekanslaryny içinde saklaýarlygy üçin eşidilýän wagtynda beýleki bütün sesleriň üstünü örter. Şeýlelik bilen egerde töweregimizdäki ak ses has güýçli çykkan wagty beýleki sesler eşidip bilmeriz. Anha bu ýerde ak sesiň näme üçin ukymyny getirýärligi üçin aýdylan birinji teoriýa ýakynlaşýar. Ýagny sese garşy ses teoriýasy. Bu wagda çellidiňe uçaryň içindäki ak sesden söz etdik. Ýöne durmuşymyzda muňa meňdeş başga zatlar hem bar. Meselem fen we pilisos. Uklamakda kençilik çeken çağlar fen ýa-da pilisos işleýän wagty uka gidip bilerler. Egerde daş töweregimizde uklamakda kençilik çeken çağı bar bolsa, bu sesleri ulanyp çağany ukladyp bilersiňiz. Ünseriň ýöne çağdynyň özüňiz uklap galmaýmy?
Muni olan janrları işledip ses çıkarmana da gerek yok. YouTube'a Hair Drive Sound ya da fon makinesi sesi yazsanız hem karşınızda 20 milyondan goğrap videolardaki sesi ulanıp bilersiniz. Bu seslerden okuyumuza getirmek bilen galman eýsem gaty hayran aldırıcı başka bir täsiri var. Uçorda nahariýan wagtymyz tagamat bilmez. Munuň näçeligini hiç pikir edip gördüňizmi? Munuň elbetde bir sebäbi bolmaly. Elbetde sebäbi kabin sesi. Ay goýsana näme daxyly bary? Bir yer tagam bir yerde ses diýip soramadan öň aýtjaklarmy üns bilen diňläň. Aslında duygularymyzyň birek bilen gaty garşyk, gaty hayran galynaýjak gatnaşyklary bar. Dümewlerimizde, ýagny burnumyzyň dıkylan wagty, naharlaryň taamsyz gelmesiniň sebäbi anha bu ýakyny ara gatnaşykdyr. Seslerde aslında naharyň tagamly bolup bolmanlygyny karar berýän wagtymyz üns berdiğimiz başka bir gıcındırıcılardan biridir. Sebebi nahary ýan wagtymyz islesek de, islemesek de sesler çıkarýas. Meselen bir kökän dişlerimizde çıkarýan sesimiz bize kökanyň täzeligini ýa-da könüligini aýdýar. Ve bu da iýmitden alýan keypimizi ve lezzetimizi artdyrýar. Kabin sesiniň döreden ol uwultusy da nahariýan wagtymyz çıkan sesi birazjyk hem bolsa bastyrýarlyk üçin uçorda iýen naharymyzy tagamsyz görüp bileriz. Ýöne ýeke sebäp bu däl. Aslında ses bilen tagam arasyndaky bambaşka bir fiziologik ara gatnaşyk bar. Bu ara gatnaşyk dilimiziň üstündäki tagamlary duýýan nerw uçlarynyň orta ulakdan geçip beynimize ýetýän bir nerw bolanlygyny pikir edilýär. Yani tagam signallaryny beynimize akidýän nerwleriň biri orta ulakdan geçýänligi üçin kabin sesi ýaly dykyz we ýygyderli bir ses bize täsir edýär. Hormatly ýolçular, rahat we keypli bir seýahat edensiňiz diýip umyt edýän. Bilişiňiz ýaly hiç bir uçar, soňsuza çelli, asmanda galyp bilmez. Hormatly ýolçular, sizi bilen sagawlaşmadan howada goýmak islemediğim başga bir tema hem bar. Ýadyňyza düşen bolsa, kabin sesiniň ukymyzy näme üçin getirýänligi barada 2 sany teoriýa bar diýdim. Birini aýtdym, ikinciýini bolsa aýtmadym. Siziň pikiriňizçe, kabin sesi başga haýsy sese meňzeýän bolup biler? Aslında bu sesi has sakynyň tanaýas. Belki de ýadyňyza düşen däldir. Ýöne bu sesi eşidip hiç de gysga bolmaýan bir wagt geçirdik. Hiç ağrı kesme vermeden dokuday. Käbirimiz köp, käbirimiz az eşitdik ýöne. Owa, ene ýatkyp barda aýtjan. Dünýä gelmezimizden öň ýaşan ýerimiz ene garny. Pikir edişim däl, sesimiz bir ýerde. Ene garnynda wagtymyz daşardaky sesleri. Edil kabin sesi ýaly, ak sesi, bir görnüşi ýaly uwultuleşijäs. We bu ýerde geçiren wagtymyz daşary dünýäniň howplarynyň uzak gallygymyz. Özümizi has gorogly we has rahat duýan wagtymyz. Kabin sesi de bu ene garnyndaky sesi simulizasiýa edýänligi üçin bizi rahatlatýar. Howpsuz bolanlygymy duýdurýar. Uçorda uklamamyzyň başga bir sebäbi bolsa, bu uçordaky ses ene garnyndaky eşiden sesimize meňzeýänligi üçin ene garnyndaky ol asuda, ynamly gurşawy ýadymyza salýanlygydyr.